Ey imanlı doğallar. Şu girip birin kafir vara, kafir ha. Şoda biliye Hudaýyň hakdygyny. Şoda biliye Resulullah'ın hakdygyny. Haýsy bir kafir bilmeýän şu mahalasy Qur'anyň azamatyndan habarsyz galypdyr. Haýsy bir kafir şu mahalasy akly satmajak beýik Allah'ın hakdygyny. Haýsy bir kellesinde şuur fehmi ba adam bilmejek Resulullah'ın hak peýgamberdigini. Hemmesi bilýär hakdygyny. Emme şolun hükmünün etigini biz girmeýäs diýeli. Şoňa adyny kafir diýeli. Allah şoňa adyny kafir diýer. Hükmünün etigini girmeýäs. Hudaýyň hakimdigini kabul etmeýäs diýen adama kafir diýilýär. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Siz imana girdiňiz dämi? Inniden beýlek Hudaýyň hakimdigini boýun alyň diýipdir. Ýakşyja bilmeli görüňiz. Inniden beýlek hele erkek gatışmaly däl diýipdir. Näme diýip? Şol Hudaý hakim we beýik Allah edemän diýip yaradan qadir Allah aýtýar diýip boýunlaryna da qypdyr. İmana girdiňizmi diýekany bolýa Allah ýaryňyz diýmändir. Boýunlaryna bir tofar bir etmeli däl işleri Hudaý aýtýar diýip boýunlaryna da qypdyr. Ellerinden tutup inniden meýlek edmeli däl haşy işleri diýipdir. Ola da baş üstüne diýipdirler. Bolýa ya Resulallah etmers diýipdirler. Yan qızatlar haram işleri. Ey imanly dogallar, hele erkek gatışmak ýanyk bir haram zatda. Ben wa'da etdim 4-5 dagdan geçirjek gaş ders almaly zady. İlünimiziň içinde näme diýip biz utanmaly? Hudaý meni şiratdan gaýtardy diýmege. Bir neçe ýaşaýyşly wa ilünimiziň içinde, meselen näçe hanawada bitirdi garynnaşla. Biri-biriniň arasynda üýşenne, şo namaz okuýan edipli sagda, şolaň içinde namazyny dogry okuyup bilenak, ya iman ya hatta Hudaý diýip şunu keplep bilenak da. Hudaýdan kepleye bir de diýdirmejek bolup. Aya iman mı işi? Allah'dan keplep bilenak. Näme şu Allah'dan keplete gapdalynyň derrew gurrun murady ezet birady aýdylar. O seni ahun mollaň mi diýler diýip Rabbim Allah'dan keplep bilenak. Yok bolmady. Rabbim Allah'dan keplenmejek bolsa bu gaty bir hyjalata düşürjek gurrundyr. Bilmen imandan aýrara diýip biljekkä bu gurrun. Ýöne görünüp duran men imanyň kabul edýän zat däl. Rabbim Allah diýmek dagy bir öýdi bir izzet dämi? Öýdi bir serbulendi dämi? Öýdi bir iftihar dämi? Rabbim palany däha. Rabbim dünýe däha. Rabbim bir öýdümiz ýal adam däha. Rabbim Allah diýmek. Ilmynna kamil, azamatynna kamil, kudretynna kamil, rahmatynna kamil, adynna kamil, zatynna kamil, sıfatynna kamil bolan beýik Allah men Rabbim diýmek ha. Şo haram iş etmejek bolanna Hudaýym şunu menden nehyetdi diýmäge bir tofarla çekinýe. Belki tamam iftihar bilen yanqı peýgamberimiz boýunlaryna da qypdyr. İmanyň içine girdiňiz dämi? Innişi hele erkek gatışmak ýa-şa haram zatda boljak bolsa, ýok men imanyň içinde Rabbim Allah bu zatdan meni gaýtardy diýip de durmalydyr. Ahun aýtdy, molla aýtdy, bu urunlardan çykaýlyň kenara. Rabbim Allah aýtdy bu urunu. Hudaýym men musulman edmedi ýa diýmeli.